Ýukajyk geýimde galyp pederden. Aňzagyň bahara ýazan günleri. Daňdan turup gök satmaga giderdiň, Ýumruk ýaljak bolup bazar günleri. Joýa-joýa elleň titrär durardy. Halta gök otlar dykyp gideňde. Kakam bolsa, Beýle bolmazdy diýip her gezek aglardym çykyp gideňde. Her daňdan üşämde ýadyma düşýär. Gysmyljyrap aglaýaryn pejiňe. Hem oglum üşäýse näderkäm diýip, meňzäp barýan halta ýükli ejeme. Şindi-şindem gidip barşyň ýadymda. Ýatlamalar hakydama sürünýär. Aşagynda gök dykylan haltanyň ýumruk ýaljak bolup, çala görünýäň. Sen üşänsiň diýip, ýygryp göwrämi, Çoýunýaryn gor ýaljak şol pejiňe. Oglum üşäýmesin, üstüni basyryp, Meňzäp barýan halta ýükli ejeme. Gitme diýip elleriňe ýapyşsam, Diýerdiň, Ot bar ahyry aňyrda.